السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هما ندين طاعات وإبادات لنذي صالح عمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ محبت لنذ داشتان يقينا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام şirin yaşayışları ve almalı derslerini eşittir, istifade eder ve eşitip, istifade edip, meclise şirket edip, öyümüze nur, bereket, iman, izzet, perişte, rahmet, özümüz bilen öye alıp gidersip, odan yığınak bolupdur. Allah Teala hemmenizden kabul edip de dünyanız, ahiretiniz abat bolsun inşallah. Büyük Allah Teala canınıza, malınıza bereket verip iman baylığından, bereketten, muhabbetten ayırmasın inşallah. Hicri Şemsi'den salı 75-74 dağı 20 yıllarından odal ustadımı Cebbar Ahun takdir hafizahullah bizim yanımızda bir küçümoğlu olup otuyorduk. İksan kitaba edipti. Biri tefsil ayatil Kur'an-ı Hakim. Bizim yanımızda son ağzından Kur'an-ı Kerim'i mevzularını, Kur'an-ı Kerim'in mevzularını fehrestbendi edip tikelep şonu bir kafir, bir müsteşrik jollabum diyen bir Fransevi adam yazıptır. Kafirler Kur'an'a zahmet çekiye deyip 20 yıl bundan ozul bizim yanımızda ağzaptı. Şagirtlerine terbiyet bolsun deyip oğlum önküsü akşam şu kitabı göreyim deyip kitapxana bardım, barmış. Her kim görecek bolsa Ustad Halit Kur'an ahundan icazat alıp görüvermeli. Tefsil ayatul Kur'an-ı Hakim. Ey cemaatla, şu Fransevi müsteşrik, şu Fransevi bir kafir adam, şu Kur'an-ı Kerim'in başından ayak tamam mevzularını tike fehristendi etiptir da. Allah'ın kelamını, Kur'an-ı Kerim'i hamana Hazreti Adam'ın gurrunu gözleyecek bolsan, Adam gözleyen fehristinden Hazreti Adam Kur'an-ı Kerim'de ne yerde gelen bolsa aydıptır seferler. Resulullah'ın gurrunu Muhammed Peygamber aleyhisselam ne yerde geliptir görecek bolsan şonu gözleme Allah. Adab-ı İslami'den salamlaşmak, birinin öyüne kafin kalk girmek,
ya erhileyin arasını kururun. Her mawzudan gözleyecek bolsan şoň ferestin ahyryny gözlemeli. Ha şu arada sefesini açyan görýän Kur'an-ı Kerim'in falan yerine var. Ey cemaatler, dünya boyunca ulema-i kibar, ulukon ulemalar dünya boyunca tahsin edip heyran galiyele. Bir musulman adamın edmeli işi emma bir kafir adam şonu ortağa oklaptır. Muhammed Fuad Abdülbaki diyen adam ya başka bir iş onu tercüme Arabiye geçirip dünya boyunca pahş oluyor. Yoksa koyanını Fransavi koyuptur. Bula Kur'an-ı Kerim'in üstünde. Ama yeni bir kitapta, bir de kitapxanamızda ba, ey cemaatla, El-Mu'camul Mufahras li Elfadil Hadis-i Nebevi. Bir Hollandli biri yazdır. El-Mu'camul Mufahras li Elfadil Hadis-i Nebevi. Resulullah Aleyhisselam Muhammed Peygamber'in aydan sözlerini tiki 8 kitap 8 cild edipdir. En kişicik cildi takriben 450-500 sayfa. Oğuncak riz hat bilen çap bolupturdy. Ulukon xana hatly bilen şima halky ulukon hatly bilen yazılsa 20 ciltda boljak. Bir Hollandli biri şiqarnyň içinde tamam Muhammed Peygamber'in hadisler aleyhissalatu vesselam. Biz aytmayasmy Buhari rivayet etdir, Müslim aydypdyr, İmam Ahmed rivayet etdir, Muvatta İmam Malik'te var, nämede var diýäsda şol hemmesinin üýşürüp tamam tike hamana innemel a'malu binniyat Resulullah'ın aydan sözü daşy her amal niyete baglyp ohum şu kitapdan a'mal gözleyen şu kitapta näme diýipdir? Falan cildin falan sefesinde var. Buhari'nin falan yerinde var. Müslim'in falan yerinde var. İmam Ahmed'in kitabının falan yerinde var. Tamam näçe müň Peygamber'in sözünü tikelap çykypdyr da. Inni bir Hollandli adamyň edeni işi. Inni bir aýtjak bolýan gürrüňimiz näme? Inni il unumyň içinde wagt bir binasip adam bolýar. Hudaý tawfik bersin. Hudaý on ak ýoly gursagına goýsun. Häzir min pikir harap hamana ştadan biz aýtýasda Resulullah bir söz aýdypdyr diýip häzir bir näme diýýoti binat ýyzde bolýar pahir. Ya tahsil kerdi ya bisawat özü. Ya özü harija gidip kelipdir hamana Fransaga gidip kelipdir şaýat şeýle Parisde okyp gelen bolsun özü. Häzir näme diýýoti? Şoňadan Muhammed aýdallyk çynlygy belli-de ahully aýdypdy diýipdi. Şoňadan Resulullah Muhammed aýdypdyr diýäle aleyhissalatu vesselam häzir şoň içinde du. Ol kafirler ola şoň dikkat edin kan nefer şaýat size sataşýan bolsun. Men birime üstünde duran şuurun tarih okuyanlar bilýändir. İlmi tarihda Müslüman kafirin yanına tarih ilminde bir sened var. Senet. Şu senet muhkem bolmasa kabul edilmiyor. İlmi tarihda da Müslüman kafirin arasında bir insan men şun açık aýdýan ha dünya boýunça haşurun. Bir insanın kamil gurrüňi senedi muhkem del Muhammed Resulullah'ın kelamı yani aleyhissalatu vesselam. Hatta şimahal kafirli var. Tamam tutuş kafirli. Her yerin kafiri olsun. İlmi tarihten haber var kafir olsa bilye şu kepli Muhammed'in kefi aleyhissalatu vesselam. On peygamberden boynalmaya o juda mesele o öz başına vurun. Yöne şu kepleri ki Müslümanların kitaplarını sabit bolupdur. Ki qala sallallahu aleyhi ve sellem peygamber aydypdyr falan nip şoň aydallygy için mübarek doğduklarının arasından çıkıptır. Şonu bilýärler de. Tarih diýen bir ilim bar ahim. Bir pahir berde sany az da bolsa bir kiş nefer de bolsa pahir häzir du ilmi tarihdan haberi ýok. Senet näme de şonu bilena. Aham şoňa Resulullah Muhammed aydallygy belirde akyly önden çykyp aýdypdy ya falan bir kitapdan çykaran bolýarlar. Ilmi tarih bar ahim senedi. Indi bir kafirler näme edipdir? Ýa-ni Hollandly ya Fransawy. Şonu Muhammed Peygamberin aleyhissalatu vesselam'ın kefidigini dakik bilýärler da
Oham her wagt Resulullah falan mowzuda ne maydallygyny biljek bolsalar şo kitaba murajaat edýärler, şo kitaba barýarlar da. Ya Muhammed bu barada şey diýipdir. Yani şekleri yok şon peýgamberiň aýdallygyna. Muňa şolaň şekleri ýokdur Resulullah'ın aýdallygyna. Qat'an aýdypdyr. Ki şoň üstünde zähmet çekipdirler. Men öz nazarymda şu mahal bir çuňyr alim adam, hamany bir alim adam musulman dünýede tek diýeli. Şo hulentli kafirin ýazşyany ýazjak bolsa 30 ýyl üstünde zähmet çekmeli bolar. Giýje uny hiç ýaňa gitmeli. 30 ýyl giýje uny hiç ýaňa çykman üstünde ýazsa, özü Allamiye dehr bolsa, dünýede tek alim bolsa 30 ýylda şahit başarsın. Giýje uny hiç ýaňa adama tataşmasa ha. Adama tataşy berse, aňyk bärik gidiverse, güne 10 saat wagtyny goýsa, onda 50 ýyla barar. Şo kitaby ýazjak bolsa. Berde pahir güýmen tu, men şunu Muhammed aýdallygy verildi, öýlerinden bir zat çykaryp tu diýip, Hudaý tawfiq hidayet bersin. Gelýän Tabukun gurrüňine, muny men aýdýanlygym hem mäňde bir ilm bolar, ders bolar diýip, hem de bir alan Resulullah'ın bir mübarek sözüni aýtjak ki, dünýäň pezeşiklerini, ulumi pezeşkide ökte adamları aňaldyk goýan mübarek hadisler beri. Gelýän Tabuk gurrüňinden peýgamberimiz näme etdi? 30 000 sahabasy bilen öwürli. Geçen hepde gurrüňi geçdi. Tabukdan öwürlik gelýärler. Resulullah aleyhissalatu vesselam 30 000 sahabasy bilen. Irak gelýär. Irak aşyny öwürli. Medine-i Munawwaraga. Medine-i Munawwaraga aşyn öwürlik gelýär. Şo zaman Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 61-nji ýaşynda Tabukdan öwürlik gelýän zamany şi ýurdun Sasani padşahlaryň ahyrky döwürlerini Husru Perviziň ogly Şirvey Qobat da Qobadyň ahyrky döwürleri. Husru Perviz ola Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek namasyny ýyrtan adam. Onu ogly öldürýär, Qobat diýen ogly. Ogly padşa bolýar. Qobat bir 8 ay menen padşa bolýar, afsurde bolup, miriz bolup, o da betbaht bir dünýeden geçýär. Inni şol Qobat diýen Husru Perviziň ogly Şirveyh diýen ogly, şi Sasani padşalar, şi qadim Fars, Uzbekistan, Afganistan, Irak, İran, Tacikistan, Türkmenistan, tagriban Asiýan padşalary da şolar. Şoň ahyrky döwürleri keşi Farsa Sasanyň mulkynyň etegine taun derdi ýaýrapdyr şo zamanda. Peygamberimiziň zamany bitadanna Sasani padşalaryň Erdişir'in zamanı ve Şirvey Qobadyň zamany. Qobatdan soň Erdişir padşa bolýar. Şo döwürde Peygamberimiz de Tabukdan öwürlik gelýän zamany. Hop, şo zamanyna da taun derdi webaň bir tüýslüsi. Ki şo taun dert bir şähere düşse 20 000 nefer bärde öldürýärdi. 20-25 000, 30 000 nefer şo şäherden gyrýar. Bir virusi, olukon bir dert adamlyň ennamyndan bu hurmaň şäniги yara tamam bedeni yara tutup ennamyndan çirkler, kanlar akyp basym helak bolýardy. Taun derdi. Bir tüýsli webaň güýçlihili. Onun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tabukdan öwürlik gelýär, gaşy habar Resulullah'ın mübarek gulagyna gelýär. Ki meselen şi Fars mantagasyna we Şamyň mantagalaryna taun derdi ýaýrapdyr diýip. Hom Resulullah aleyhissalatu vesselam şu Tabukdan gelýär, bir mübarek söz aýdypdyr taun marada. Bir mübarek hadis, bir mübarek söz aýdypdyr, dünýäni aňalara goýýar. Alimleri sawatly we sawatsyzy aňaldyk goýýar. Düşümli we düşümsiz akmagy aňaldyk goýýar. Ulumi pezeşkini geçiren we geçirmedik insanlar aňaldyk goýýar. Meger Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň rişdetini, tahsilatyna pezeşki okypdyr diýip gurrunlar barmy? Ojra gurrunlar ýok ki. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam iki tikir kefaýdypdyr. Göreýil näme diýipdir.
Şimdi berek aydan sözü de şu qarının içinde, ahırkı, şıma halkı 100 yılın içinde ulumi pezişkiydi öktü adamdan ahırkı nezeri şidi. İza vaqa'at ta'unu bi ardin ve entum biha fela tahrucu minha. Bir deslak kettik. İkinci tiki ve iza kuntum bi gayriha fela taqdamu aleyha. Ravahu İmam Ahmed ve gayruhu. Eşittir taun derdi var. Resulullah ediptir. Ey Müslümanlar, ey ummatım, her zamanla siz bir şehirde, bir ovada yaşap gören olsanız, şu şehre, şu ova taun derdi gelse, Müslüman adam şu ovadan çıkıp gitmeyene icazeti yok deyiptir. Ne oldu deslak ki, böyle bir, siz bir şehirde olsanız, şu şehre taun derdi gelse, adamlar da yıkılıp qırr dertten, men ölmekam kaçıp gideyim diymeni icazanız yok deyiptir. Şu şehirde kalmalı deyiptir. Ve izâ kuntum bi gayriha felâ taqdemû aleyha. Eşsiniz bir şehirde taun derdi var deyip, şu şehre barmanı da icazanız yok deyiptir. Bir şehirde olsanız, şu şehre, şu ovaq taun gelse, şu taundan kaçıp gitmeyene icazanız yok. Emme daşarda olsanız da şuna girmeyene icazanız yok deyiptir. Dünyanı heyranı koyun kelemeşi. Yani iname, şıma halkı dünyanı aydiyan gurrunuşi. Bir yurda, bir mantığa taun gelse, şunun garantine, şu şehrin devruğunu bağlamalı, bir nefer daşarık çıkarmalı. Näme deyip? Şol adam salim de olsa, şon üstünde hükmen taun mikrobi virusu ba, yiyerek gitse şu mantığa özü bilen derdi alıp gitiyada. Şu salim adam da olsa, şu yiyerek gitse, şu takkaşini şu derdi alıp gitiyada. Resulullah aleyhissalatu vesselam aydı yaşına. Sizin biriniz bir mantıqada olsa, taun derdi üstüne gelse, şu şehirden çıkmanı icazanız yok diye. Şayet Allah sebep etsin, şun üstündeki mikropla bilen başka kişiye de düşsün. Ama dışarıda olsan girmeni icazan yok. Bu bir belli bir zat. Girsen özün helak ettiyen da. Şol hafan etene, şu mikrop virusların içine özün salyan. Şu mahal dünya oyuncu hükümşüde. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman sözlerinden. Yine iki tane mübarek sözlerini okuyayım. El-ferru mine't-ta'un kel-ferri mine'z-zahf. Mine'z-zahf. Ve men sabara fih kâne lehu ecru şehid. Ravahu İmam Ahmed. Bir mantığa taun düştü. Taun düştür deyip kaçsa, kaçıp gitse şu şehirden, güya bir qoşun molya bir leşker, Müslümanların qoşunu, leşkeri, kafirli bilen vurşiye. Oğlum kafirli bilen vurştuğa bir adam kaçıp gitse ne olur? Kaçıp gitse ulu günah olur. Müslümanlar hep bir kaçıp gittiği da bir Müslüman adam, ne olur? Ulu günah olur. Bir ovaq, bir şehirde taun düştü. Şu şehir bir adam hep bir gitse, güya cingden kaçıp giden yanık ulu günahkar olur şu adam deyiptir. Taun derdini epperip kaçıp giden adam, güya Müslümanları cengde epperip kaçıp giden yanık ulu günahkar deyiptir. Näme deyip? Şu tadaki Müslümanların helak bolacağına razı olmani, başka yerlerdeki adamları da helak etmeyene barayan yanık boluyad abi. Ama bir adam otursa näme? Şu derdine tevinne. Allah'ın aydanı olur diye. Adamlar da qırılıp oti. 5 mingden, 10 mingden. Ve men sabara fih kâne lehu ecru şehid. Taun derdi bedene düşse, innam canın yara oluyada, hurman şanığı yali, hoz yanık çişip çirkler qanlar akıp başlaya. Ama men çıkman durayın içinde Allah'ın aydanı olur deyse, o şu taun dert bilenine can merse, güya kafirler şun innamına nayda vurup innam canını yaradıp can mereninin soğabı vaciptir.
Can vereninin sogabı var. İki hadis, iki mübarek söz boldy. Üçüncüsünü okuyayn kamil bolsun. Peygamberimiz aýdypdyr, kıyamet gününe hemme kişi turjak da kabrinden, abi şehitler de turjak. Şehit kim? Kafir bilen musulman vurşya canını veriyor. Şehitler de turjak. Zulmedip öldürülenle, men kutila zulmen, zulmedip öldürülüyor. Manının üstüne, vatanının üstüne, canının üstüne, dininin üstüne, beherhal şehit belli. Şehit kıyamet turjak da şehitle. Şu şehitli bir yana turup oğranına taun derdi tutanla şolun içine girecek diye. Oham taun derdi tutanlar aytacak, Hudaya biz de şehittir diyecek. Oham adamlara, feriştelere Allah Teala aytacak, görün şolun bedellerinin şehit bolup ennamcarlarına nayle degen adamlar yanak, taun derdi degen adamların da bedelinden ganak yemi. Edil şehitler yanak, taun derdini tutup ölen adamlarda bedellerinden ganakıp mahşer meydanına gaşin uğrayacaklar diye. Şehitler bilen bile gidecek diye. Şehitliğin näme derecesi olsa taun derdi düşen şu derece tapacak. Musulman olsa Allah'dan gelipdir deyip sabredip otursa. Yine Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözleri. Taun derdi bir yana düşse hiç kim çıkmağına ecazası yok. Bu her kim şoň içinde mahkam Allah'dan gelipdir deyip dursa ona da şehidin sowabı var deyipdir. Resulullah'ın gawariyan sahabası ýaly. Taun der tutup can veriye. Kim? Bitin ulamalan başı. Resulullah'ın ummatına ulamalan başı. Kim? Hazreti Muad ibn Cebel radıyallahu anh. Ar-raculu tawil el-bessam el-berraq senaya. 33 yaşında güler yüzlü, uzun boylu, ak yüzlü, gözü olokan, gülenli, mübarek dişleri görünyen, in ummatın alim sahabası, in ummatın alimi, halal haramı, in üktü sahaba, 33 yaşındaki sahaba. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın gawriyan sahabası. Ey Muaz, elin bir verik diptir bir gün Peygamberimiz. Hazreti Muaz elini uzadıptır. Resulullah Aleyhissalatu vesselam mübarek barmaklarını Muaz'ın barmaklarının içine salıp elini şeyle şebeke etiptir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam öz mübarek barmaklarını Muaz'ın barmaklarına geçirip oham näme diptir? Wallahi inni la uhibbuka. Ey Muaz, Allah bilen and içen men sen bitir gawriyan niptir. Mübarek barmaklarını Muaz'ın barmaklarının içine geçirttir şeyle. Şol Muaz Yemen yurduna iyi veren ne Peygamberimiz şumahal öýüňde mihman gete ýere çeli ýola salýaňyz. Gafa çeli. Koçaň hakyny çeli ýola salsan äjire bolar. Hiyabanyň ahyryny çeli ýola salsan äjire bolar. Peygamberimiz Muazy beter gawwarýanmyş. Şu ummatynyň iň alimy da 28 ýaşyndamışdyk şonda Muaz. Peygamberimiz şon ýola saljak bolanda piyade yürüyüp indi Muazy ýola saljak bolýar. Medine'den daşaryk çykyp hoşlaşyp galypdy. Şo Muaz 33-34 ýaşynda obasyna şäherine taun derdi giripdir. Şo wagt Demeşk'ın döwründe Şamyň içindemişdik. Taun derdi tufan ýanak bolup gelip adamlar gyrgyp berdi. Taun Amwas şu şehirde 25.000-30.000 nefer gyrlypdyr, helak bolupdyr. Belki şehit bolupdyr. İçinde kim var? Hazreti Muad ibn Cebel. Bir teberrüken şolan gurrüňini hyzmatyna ýetirdi. Waqa ta'un bi'ş-Şam. Fastagraqaha. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan 7 ýyl soňramış. Şam'da taun derdi aýlanyberdir. Bütün adamları tutupdyr. Her öýde bir nefer baý bolmaly. Ýykylyp berýär mammal adamlar. Aňyrsa bir hefte jan berýär mammal. Ohum adamlar gurrun etipdir. Ey şu ulukon der ta tufan ha, ýöne sillel suw ýok, ýöne adamlar tufan ýanaklar gatyp barýar ha diýipdirler. Ohum 33 ýaşyndaky sahaba Hazreti Muad ibn Cebel Çawan oğlan 33-34 ýaşynda
uzun moyly, ak yüzlü, alim, gözi olukon sahaba minbere çıkıp adamları hemmesini daşını üyüşürüp hutba okuyuptur. Allah'a hamd ediptir, salavat ediptir. Ohum aydıptır, ey musulmanlar deyiptir. Men kuluğuma bir gürrün geldi deyiptir. Bizim mantagalamızda taun derdi aylanıp be deyip, bula bir tufan yani kulukun dert deyip aydiyanız. Ve innema hadihi rahmetu rabbikum ve da'vetu nebiyyikum ve kemevti salihine qablakum. Hudaýyň iyi beren afeti diýamaň diýipdir. Hudaýyň iyi beren afeti diýamaň diýipdir. Allah'dan hemmemize bir sowgat diýipdir. Bir peýgamberimiz her kim taun derdi bilen helak bolsa, ona şehit diýip aýtdy diýipdir. Bizden öňçäkde kän gowgawa adamlar taun dert bilen gitdi diýipdir. Walakin khafu ma huwa ashaddu min zalik. Taundan korkmaň diýipdir. Gelse şehit bolýaňyz diýipdir. Başga bir korkmaly zadyňyz bar diýipdir. Başga bir korkmaly zadyňyz bar diýipdir. Eyyagdu ar-rajulu minkum min manzilihi la yadri amu'min huwa aw munafiq. Taundan korkmaň diýipdir. Gelse şehitsiz diýipdir. Korkmaly zadyňyz başga zat diýipdir. Korkmaly zadyňyz näme? Erti bilen öýden turup ogurýaňyz, sagaman öýrýäňiz, çykýaňyz, öýden çykaňyzda şu imanyňyzda bir kamilmi, kamillämi, bir musulmanlarsın, bir Hudaýyň bendisidirsiň, şu zatdagy bir pikiriňde, bir bernamaňda barmy, ýokmy, şundan gorkmaly gorkjak bolsaňyz diýipdir. İman menen dünýeden geçek boluň diýipdir. Taun ýyly gelmedi diýip, näme biderek gurrunňa tutýaňyz diýipdir. İman menen dünýeden geçek bolun, korkmaly zadyňyz şu taý diýipdir. Ohum şu wellerde taun derdi Hazreti Muazyň üstüne basypdyrdy. Bir alim sahabeyi ki 33-34 ýaşynda, 50 ýaşynda, 60 ýaşynda ulukon peýgamberiň sahabalary 3 otiqala hamana bir meseleni bilmeseli hemmesi 3 Muazy we diýýärmişler. Muaz näme diýen sen diýýärmişler. 50-60 ýaşynda ulukon Resulullah'ın sahabaları bir zady bilmeseli hemmesi 3 Muaz we diýýärmişler. Muaz bir zady jogap ber diýýärmişler. Şo Muaz jowan oglany dert basypdyr taun. Ennam jany yara bolup şirkler galanlar akmana başlapdyr. 33-34 ýaşynda ham töwreginde ulamalar oturanmışdy. Dostlary, ýoldaşlary Ohum bir derman söz aýdypdyr, musulmanlaryň taryhynda ýazaly. Belki kafirler muny görýärler. Merhaban bil mevt, merhaba. Ölüm üstüme hoş geldin, geliver diýipdir. Ölümü ödeşip batyn diýipdir. Allahumme inneke ta'lem inni kuntu akhafuka walakinni al-yawm arjuka. Ey Rabbim Allah, şu mahalleçeli jowan wagtymda senden korkup ýaşadym. Haramyna baramaýyn, Hudaýyň azabyna düşämäýin. Senden korkup ýaşadym. Emma inni ölüm üstüme gelýär, inni umidwar bolup ýatyn diýipdir. Kanuny kulli haşa. Yani näme? Yani işi. İnsan jany sag wagtynda, jowan wagtynda Allah'dan korkup ýaşamaly. Emma bir adam dünýeden geçik bolup duqa, bir adam can merjek bolup duqa, şoň ýanyna alimler, soflar Allah'ın rahmeti giňdir. İnşallah Hudaýyň rahmetine barýandyrsyn diýip fakat umidwar konende kelimeler keplemeler. Kanuny kulli aýtykdyr. Ey Rabbim Allah, özüň bilýänsiň diýipdir. Şu mahalle çeli jowan wagtynda senden korkup ýaşadym. Korkup ýaşasaň harama barmazak bolýaňda. Emma bun sen rahmetiňden umidwar bolup ýatyn. Allahumme inneke ta'lem أني لم أحب الدنيا لغرس الأشجار ولا لجري الأنهار. Ey bar Hudaýa, ey yaradan eýem, sen bilýänsiň diýipdir. Men dünýede ýaşasyma gelýär diýipdir. Häzir ölesime gelena
yöne bağı keyinlip, su aktırayınlip, bidatlardan çürüyüm yaşatım gelmeyerliğini bilyensin deyiptir. Ey Hudayım, ey eyem, sen bilyensin men 3 zat sebepli yaşatım geliyor şu dünyada deyiptir. Lizama il havajir ve mukabedeti saat ve muzahametul ulema birruka fi hilaqi zikr. Biraş Thompson mullerini arada tutyan, nefsim hor boliye, acib keyp boliye, Allah yakin bolan yanak boliyan, şu aradadan qalacağımma birime yüreğim bir form boliye deyiptir. Şundan çürüyüm qalatıma geliye deyiptir. İkincisi, bir din yolunda zahmet çekmeli, qiyinçılıklar tahammül etmeli, açlıklar, horluklar, kemler, bir qiyinçılıklar boliye, şonda bir keyf ediyadım, şondan da men qalacak ölsem. Bir de şundan çürüyüm hadir qalasım geliye. Üçüncüsü, çuңir ulamalı bilen oturuşup halal haram meseleni aydışamda şondan lezzet alayan, şondan qalacak, yoksa ölesім geliye deyiptir. Şu 3 stadiya ötedimde ölesім gelen deyiptir. Thompson'un arada tutmak keyipçiligi var. Din yolunu vur, yortoğunda zahmet çekinde vur keyipçiligi var. Bu birde ulamalar bilen oturuşup halal haram aydışıp oklaşoğunda vur. Ilim meclisi, zikir meclisi, Allah'ın ağlamak meclisi oliye. Şolardan inni tamam boldy dip fakat şu taýyndan çürüyüm birime yüreğim narahat bolýa, yoksa ölüsüm gelýär, men ölüm hoş geldi dipdir. Indi şu keyfe aýdyp iman kelimesi bilen bi wafany ep beripdir. Kim 33-34 ýaşynda şu ummatyň iň alimi, hatta halal haramda Hulefai Raşidinden alınmıştykda. Kıyamet gününe bitin ulamalyň öwünden ýürüp gitjekdi. Hazreti Muaz ibn Cebel Resulullah'ın qowuryan sahabati, Allah ondan razı olup Huday on bereketlerinden bizim üstümüze yazdırsın. Ine bu ürünler birime üstüne odağırak durduk. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tabuk'tan öwürlik gelýäka taun gurrüňi kulağına qaqanna yanqı derman sözler aýdypdyr. Taun bir şäherde bolsa girmeň, şu şäheriň içinde olsa çykmana ijazanız ýok diýipdir. Bir Peygamberin mübarek sözünden bir alınma, onun hizmetini de yetireyin. Hazır 15 dakika qow wagtymyz var. İnşallah ýylynyň Tabukda gelýär qaly bolan wakaları hizmetini de yetireyin. O da şu urun. Bir derdi mubtala bolan adam görýän, her dert bolsun. Horluk, açlyk, her dert bolsun. Ya bir mirisçilik, ya bir el ayak döwülmek, ya her näme bir gaty agyr musibatda bir agyr ýükler görýän. İsteýän şo zatlar senne bolmasyn. Ta ölüýinçäň. Muhammed Resulullah tezmin edipdir. Allah'ın duası tezmin etipdir. Her kim bir derdi görse, şu kelimeler aytsa, şu dert hiç vakt şol adamı yetmeye, kainen ma kana. Her näme dert bolasın, her näçede şol adam yaşasın dipdir. O da näme? Bir derdi düşen adamı görýän, şoňa eşitdirmänjik aýtmaly. Bir merid adamın yanına Hudaýa şükür men şu derde mubtala bolmandyryn diýmeler da oň ýüregine agyrtmalar. Hop näme aýtmaly? Aýtmaly urdyň şaň satjak. Elhamdülillah, Hudaýa şükür Allah Taala meni şu tüýsli afetden mahfuz etdi. Bula bir bölük. Näme diýmeli? Elhamdülillah, Allah Taala şu tüýsli afetden bizi mahfuz etdi. İkincisi, ve faddalani ala kesirin mimmen halaka tafdila. Türkmençe näýdamaly. Elhamdülillah, Allah Taala bizi şu tüýsli afetten mahfuz etdi. Bula bellice. İkinci bölügi näme? Hudaýa köp şükür Allah Taala kan mahlukdan meni artykmaz etdi. İtten gowatdy, eşekden gowatdy, heýwandan gowatdy, ya kafirden gowatdy, kan adamlardan meni gowatdy. Ine iki bölük. Her kim şikayet aýtsa, şu dert şuna hiç düşmez diýdi. Birgillik, horlanmak, bir zat her näme bolsun. Elhamdülillah, Hudaýa şu tüýsli afetden bizi mahfuz etdi, bizi sakladı. İkincisi, ve Allah Taala meni kan mahluklardan artykmaz etdi. Ne şikayet aýtsa, şu dert şoňa düşmeýärdi. Resulullah'ın ummata beren bir dermanyň nuskasy. Indi göreli Tabukdan gelýär qalan näme wakalar bolupdyr. Resulullah'ın dostu ve bizim de dostumuz, kalbimizin mehbubi Hazreti Muaz ibn Cebel aydiye.
Resulullah'dan 7 yıl sonra taun dert bilen şehit bolan sahaba diye. Tebuk'tan öwürlik gelýärka, giyjäň içinde Resulullah'ny gördüm, öwden barýady diye. Giyjäň içinde şu gecede yatmapdyk, hemmemizde ýadawdyk, gelýärdik diye. Kim aýdýaşyny? Muaz ibn Cebel radıyallahu anh. İqtarabtu min rahilati Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fe ahsastuhu. Gördüm Resulullah bir yerden barýa, basymrak, çaltarak, çalasymrak bardım, o ulugmy diýämi oň diýesine ýakynlatdym. Fe ahsastuhu. Mahul degirledim diýipdir. Görsem Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna Hazreti Ebu Katade var. Medineli sahabalarning biri. 40 ýaşa yetmedik, o da jawan sahaba. İkisi bile gürrüngdeş bolup barýarlar diýipdir. Yani Resulullah aleyhissalatu vesselam seferde musafirat çykdy. Her kim yoldaş bolsa, şoň menen derre gürrüngdeş bolýanmyşdyk. Gow derman gürrünglerden aýdýanmyşdyk. Soraglaryna jogap berýänmişdik. Dermanlaryň dermany, hoş ahlaklyň başy, güler yüzlüň başy, geçirimlilikde tek, ilminde tek, amalında tek, Allah'a ibadatda tek, mehabbetinde tek. Resulullah aleyhissalatu vesselam. Yoksa adamlar musafiratda derew ahlak pozulýandyr ha. Gow diýip biren adamyň menen sefere gitip görseň, patan bodaýandyr musafiratda. Haja gidende bellidir, daş ýurtlara gidende bellidir, bir ýerik tijarete gidende bellidir. Tehran maşada gitdi bir musafirat etsen adamlaryň ahlagy ütgeýändir. Emma ahlagy ütgemeýän Resulullah aleyhissalatu vesselam her sahaba da hewet edýänmiş. Ýarragyny barajak bolup, bereketinden, nurundan, hidayatynyň, rahmatynyň bäpitleneýin, haýyrlanaýyn diýip. Görsem Ebu Katade yakıncandan bariyadi diye. Göreyil näme urun bolupdyr. Kana fi ahiril leyl, gecäň ahyrdy. Ve ahada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanasu ala rahilatihi. Sahih Müslim'de var şu urun, dagık senetli urun. Am peygamberimizi gördüm, irkilmene başladı. Diyesinin sinne diye barya, şu gecede yatmapdyk. Resulullah da hemmemizde ýadawdyk. Peygamberimiz irkilli ve kada yasqutu min ar-rahila tasdiyesinden qaçýar. Irkilip şerrak bolupdurdy. Ohum Hazreti Ebu Katade Resulullah'ın ýanyna muwazip bolup barýa, görüpdir Peygamberimiň irkilelligini, mübarek aleyhissalatu vesselam Ebu Katade eli bilen şeýle Resulullah'ny saklapdyr. Gününin Ebu Katade. Gününin Ebu Katade. Gününin Ebu Katade. Allah ondan razı olsun. Ebu Katade'nin öyle aydiye fi sahih Müslim faqtarabtu minhu ve da'amtuhu bi yedi. İli bilen şeyle saklaptır. Resulullah aleyhisselam'a. Şeyle yumuşastan, yumşaklık, mihribanlık bilen Resulullah'ın arkasından itiklep önkü diyede cayladım diye Resulullah'ını. Sümme na'ase sallallahu aleyhi ve sellem et-saniye feradattuhu. Bir milyon yürüydük. Peygamberimize yadav yatmadık. 2 ay 50 gün bolup barýa Medine'den çykgaýdarlaryna. Bir mi odorak gittik. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yine irkilli, yine de tasdik kılýady. Ebu Katade diye men sakladım. O Resulullah'ın yuşaçdan mübarek diyesinin üstünde yine cayladım diye. Sümme na'ase sallallahu aleyhi ve sellem es-salisa. Ohum yine birime gittik. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 3. gedek yine irkilli. Hatta kada yasqut tasdiq kılýady ve Ebu Katade diye men yuşaçdan tutup ohum beydimde fentebeh mahul ukudan açıllı tas kaçyanmış mahul ukudan açıllı ve qala men hada ve qala men hada ve qala men hada kim sennipdir giyjäň içinde qaranqyda. Ebu Katade 40 ýaşa yetmedik jawan sahaba. Ya Resulallah, men Ebu Katade diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam derman seçipdir. Hayır dua seçipdir. Nur seçipdir. Bereket seçipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Hafizakallah kema hafizte nebiyyehu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah seni saklasın, sen Muhammed Resulullah'ını sakladın deyipdir. Aleyhissalatu vesselam. Allah seni saklasın, sen Allah'ın Resulü'nü sakladın deyipdir.
Allah seni saklasın, sen Allah'ın Resulünü sakladın deyiptir. Ma zala Ebu Katada mahfuzan minel fiten. Resulullah'dan sonra her näme gurrunlar, her näme fitneler, her näme bolagoyçuluklar bolupdur Resulullah aleyhissalatu vesselam dünyadan geçenden sonra Ebu Katada mıdam afetten mahfuzmuştukda. Kim menen içerisi bilen bile. Kim menen hayatını her kim yaşayanmasa şoň menen bile. Ebu Katada dünyadan geçince afet görmänirdi. Ebu Katada dünyadan geçince afet görmänirdi. Allah seni saklasın. Sen Resulullah'ını sakladın. Bir devlet ile büyük bolinçan devletinin sayesinde kul bolgunna mahtum bolýar. Bedaslığın kulluğuna yürüyünçen aslı beyin oğuzağına kül bolgunna acayip yaha mahtum bolýar. Bir bedaslığın kulluğuna yürüyünçen bu bulur bolmada adama yaxşılık edip şoň güwünni görjek bolanyndan aslı beyin oğuzağına kül bolgun. Bir yaxşılığın qadryny bilýän, bir alqyş okuýan, bir derman adamlaň ata-babasy muaddep bolup gelýän bir derman adamlaň oğuzağına kül bolsaň da erzeşi bardyr diýipdir. Yaman iştir öz nefsini besleseň, akmaklıktır özün yaxşı kesleseň, her bazarda rawas bolmak isteseň, yaxşıların kisesinde pul bolgunny. Ya özüm, ya men bilýän özüm, ya men özüm diýip, özüm yerini, özüm içerini, mıdam özün beslep kesseň gowuluk däldir diýipdir. Akmaklıktır özün yaxşı kesleseň, özüňe näme qadyk kesseň, akmaklıktır diýipdir. Näme qadýan özüňe, özüňe näme qadýme diýipdir. Her bazarda rawas bolmak isteseň, yaxşıların kisesinde pul bolgun. Hemme yerde mahbub bolup, dünya ahiretin abat boluyn niýjek bolsaň, gowa adamlaň derdine deg diýipdir. Gowa adamlaň derdine deg diýipdir. Bolar bolmada adamyň derdine degjek bolup ýörme diýipdir. Gowa adamlaň derdine deg diýipdir. Bibenne gowa adamlaň başy Resulullah'ın derdine degipdir, derman bolup dünýeden geçipdirler. Yani 3-4 daqiqa wagtymyz bar. Resulullah aleyhissalatu vesselam erti bolupdyr. Erti bolupdyr. Inni Irak yetip gelýär. Inni Medine-i Munawwaraga yetip gelýärler. Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwaran beter gowwarýanmışdy. Bir musafiratdan gelýän bolsa, awda rahiletehu. Medine yetelligini, yaqinlanlygyny bilse, diyesini ayağını bula verýärmiş. Basymrak gideýliň diýänmişdik. Ahum Medine-i Munawwarak yaqinlap gelýärligini bilipdir. Ahum sahabalaryna aýdypdyr. Inni mutaajjil. Medinek basymrak giresim gelýär. Medineni gowwarýan diýipdir. Şuma halky Medine-i Munawwara Rasulullah beter gowwarýanmışdy Medinesini. Özüniň şäherini beter gowwarýanmışdy. Medine-i Munawwarany beter gowwarýanmışdy. Tabuk'tan öwürlik gelýär kaşyna aýdypdyr. 50 gün boldy Tabuk'tan çykanna. Inni mutaajjil. Men howlukýan diýipdir. Diýesine aýagyny bula beripdir. We her kimde basymrak men gizme düşüp bolsa gaýtsyn diýipdir. Ta gelipdir. Medine-i Munawwara görnüpdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hoş bolup aýdypdyr. Hadihi taaba. Hadihi taaba. Bu görünýän owadan şäher debe diýipdir. إن الله تعالى سمى المدينة المنورة طابة. رسول الله aydypdyr. Medine'nin adyny Allah Tabe diýip at taktı diýipdir. Allah Taala Medine'nin adyna Tabe at taktı diýipdir. Arasda şäher diýdi. Resulullah'ın yatan şäheri. Hadihi Tabe. Bu görünýän owadan şäher debe diýipdir. Resulullah'ın öz gowwarýan şäheri. Men semmel Medine'tel Munawwarata Yesrib felyestagfirillah. Hiye Tabe, hiye Tabe, hiye Tabe. Ravahul Hatib. Inni demmeyle kerkim Medine'ge Yesrib diýse, şol adam günahkar diýipdir. Aýtmasyn estağfirullah aýtsyn diýipdir.
Tarihte Yesrib diýilýänmişdik diýip düşündirmäni ejadasy bar. Emma bir adam umra gidip, hajja gidip, men Mekke'ye bardım, ohum Yesrib'e de bardım diýse şol adam günahkardy. Inniden meýle hiç kim Yesrib diýmäni ejadasy ýok diýipdir. Bi tabedir we diýipdir. Bi tabe üç kere gaýdypdyr. Arapçaja şäherdir diýipdir. Ey cemaatlar, Resulullah'ın şäheriniň näçe ady bolsa o. Medine-i Munawwaraň näçe ady bam qadiýaňyz? Resulullah'ın derman şäheriniň näçe ady bam qadiýaňyz? 100 ady var Medine-i Munawwaraň. Tabe, Tayyibe, Tayyibe, Tayyib, Habibe, Mahbube, Muhabbebe, Mübareke, Şafiye, Seyyidetül Buldan, Ardullah, Darul İman, Darul Hicre, Darul Sünne, El Bahra, El Buhayra, ta ila ahir. 100 adı var Medine-i Munawwaraň. Seyyidetül Buldan, bütün şehirlerin tacı da Medine-i Munawwara. Ma beyne beyti ve minberi rawdatun min riyadil cennet. Medine-i Munawwara'da Resulullah'ın mübarek kabri bilen minberinin arasy cennetin bir tikesidir diýipdir. Haja giden umra gidenler rawza girjek diýenlerle. Ma beyne beyti ve minberi rawdatun min riyadil cennet. Resulullah'ın minberi wa minberi bilen enimiz Hidret Aşan otogynyň arasy mübarek Resulullah'ın kabrinin arasy cennetin bir bostanynyň biridir diýipdir. Hadihi tabedir diýipdir. على أنقاب المدينة المنورة ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا الدجال رواه الإمام أحمد. Medine'nin ulukon hiyaballarına kıyamete seli ferişteler duracak deyiptir. Hiç vakt Deccal Medine'ye girip bilmez deyiptir. Taun derdi dünyanı alsa da Medine'ye girip bilmez deyiptir. Ferişteler salacak değil Medine'ye deyiptir. Deccal Medine hiç girip bilmez deyiptir. Şu mahalleçeli her şehre taun bir gir çıkıptır. Tamam dünya boyunca. Fakat Medine-i Munawwara giren akla. Ama bir kısacık sual ile nem deyip Medine-i Munawwara girmeli? Ol bir şehitlik derecedir ki min Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Son umuğu sahabalar almıştık. Taun gilaqanı hemme sahabalar kırılmar yani. İslam'a zahmet çekip veren mirde adamlar Medine'den dörer yani. Şondan çiriyim, taun derdi, men zamanımda girmez diptir Peygamberimiz, kıyamete çeliyde girmez. Şu doğa hemişe kalacak, hayır doğa diptir. Medine-i Munawwara'ga Deccal'le girmez, taun'le girmez diptir. Allahümme cal bil Medinetil Munawwara zi'fey ma cealte bi Mekke. Hudaya Mekke'ye näme bereket berem bolsaň, Medine'ye 2 beraber ver diptir. Ka'ban yanına namaz okuysan näçe beraber fakat şol hazam toga bartykmyş. Imme başga dünýäň bereketlerini Resulullah aleyhissalatu vesselam Allah'dan dilätdir. Mekke'ye näme bereket bersen Mekke-i Mukarremäge, Medine-i Munawwara'ga 2 beraber verdikdir. Ohum İmam Azam Ebu Hanife ýaly çoňyr ulamalar gurruna saltdyrlar. Dünýä boýunça aya Mekke-i Mukarreme afdalmy, artykmaşrakmy ya Medine-i Munawwara? Ol büyük ulamaların arasına kurun, ben o gurruna arasına girmeyin. Allah Teala yaxşı yerleri görmek, yaxşı zatlar, yaxşyny görmek cennet ve yaxşaga muhabbet bolmak hemmäňize nasip edip dünya ahiretimiz abat bolsun. İnşallah inniki hefte inni näme bol Medine'ni gördü. Näme bol ýata Medine girýänçe we girenne hyzmatyňyza inniki heftelerde ýetirersin inşallah.